Dwoýka biçýäs-ä, obyçny baza, ilki bilen aşagy ýubka, üstem koftasy. Indi obyçny bazamyzy biçýäs, bular taýynymyz, bu-da zapasymyz, dogrumy? Indi spuşin edip biçýäs-ä, ýeňi özünden tutuş. Ýokardan aşak, ol obyçny bazamyzy çyzamyzdan soň, Ynha, kromka tarapyndan on bäş santimetr aşak düşýäs, on bäş düşen ýerimizden hem egnimize birikdirýäs. On bäş düşen ýerimizden aşagam 30 santimetr düşýäs. Men özüm giňeýenim üçin 30 düşýän. Ondan soň öz islegiňe görä, isle şu taýdan şeýdip alsaňam bolýar şuny. Ýo, men şeýleräjik edip aljak. Şeýlerägini alsaň bolýar, darrak etjek diýseň. Ýöne men giňräk geýenim üçin şeýdip öz gözçenim bilen alyp goýberýän şuny. Üstüniň bir tarapy koftasy. Ine şuny kesip alýan-da, kopýalaýan bir tarapyny. Pauza bas. Indi bu taýdanam ýene-de kopýalaýas buny. Indi nähili çykar ýalyraajyga diýip, ekonomlyraajyga diýip. Şeýleräjik çykanokmy? Aý, çykanok indi. Aý, bolýa. Arkamyz dikinli bolmaly ýöne. Düşündiňmi? Kelle girip çykmak üçin. Munam kesýäs. Indi öňümizi arkamyzy biçdik dogrumy? Indi köýnegimiziň ýeňi şu taý şeý diýip sallanyp durmazlygy üçin şu taýdan kesip aýlan. Owaşgöwün gowumy? Bişdik dogrumy? Muny aýyrýarsyň aşagynyň ýubkasyny bitjek. Waw! Açyny. Bu astatyklaryndan hem jüwjük edýäs. Bolýa. Gara daýalamaly däl gyzym. Indi ýubkasyny bitjäs. Bu taýyny gönläli. Şu gezek darrak gaýdyrmaýyk göräýin-ä. Üsti giň bolsun, aşagy dar bolaýsyn-da. Ýubkamyň boýuna bir on edip alaýyn, soň artygyny aýraýarys. Zapas bilen bir metr on santi bolýar. Artygy bilenem bolýar. Bir on edip alýas şeýdip. Bu tarapyndanam bir on edip alýas ine. Ondan men bilim näçe daý? 90 96 dimi? 96 bolsa 4-e bölýäs. 45, 48, 24 bolýarmy? Ana. 24-ni ölçeýän, 2, 4, 6 santy zapas goşýan, wytyçka alja diýjekdä. Onuň bärdenem ölçeýän näçe? 43 santy. Ylaýyk şu etege. Gaty giňem gerek däl. Bu tarapyndanam trapesiýa edip biçýäs-dä. 20 näçe? 24. 48, 24-mi? 24 bilimizi ölçeýäs. 6 santym zapas goşýan. Ony näme etýäs? Göni şundan şuňa şeýdip çykgyç diýip goýberýäs. Aralygyny şeýdip goýberýäs. Ýubkany şeýdip biçäýýäs. Iň aňsatjak görnüşi. Her tarapyndan iki sanyjak wytyçkaly. Arkadan iki wytyçka, öň tarapyndanam iki wytyçka, manžetli, zamokly. Ana. Indi ýene birden dar bolmagy mümkin diýseňiz, görnüş taýyn nirden tapdyk bil beýikligimizi ölçeýäs. Birden biodramy dar çykar diýsek, bil beýikligim 42 hä, bu ta hamala köýnek biçilen ýaly kabul edýäňiz, ine 42 santy bilimiz dogrymy? Bula bil beýikligimiz. 63 hem biodra beýikligimiz meňki. Ony 63-den ölçeýän, biodram çykýam 32 dä, 31 dä biodram. 31 bolsa, Bir, iki, üç sany zapasda bolýar alaýjak şu. Gylyçykdan süräýmeli bolýar ine. Düşündiňizmi? Çykýanyny, çykmaýanyny biljek bolsaňyz şeýdäýäňiz. Ana kesýäs muny. Ýa giňräk edinsemmikä bu? Aşagy giň bolsa. Aşagy giň bolsa boldy-da. Aý bolýar-a. Ýokarym giň bolsa, aşagym darrak boldy. Owadan bolýar. Ondan bunu başgaça edibem biçip bolýar. Arkasy dikinsiz, iki gapdal dikinledip. Häzir onam çyzyp görkezeýinmi? Edil şistiklin zat. Kyn zat. Uzynrak-da birazajyk oňa biçilişini öwredip geçerin solnuşkama. Ýöne men arkasyndan dikinini etdim, hä? Arkasy dikinsiz görnüş amma. Ony nädip biçýäs? Şeýdip ýazýas matamyzy. Onuň şu görnüş. Biçip görkezin. O-da trapesiýa bolup gidýär. A biçüw. Ine. Bundanam bir metr on santimiz ölçeýäs ine. Arkasyny dikinsiz geýjek diýseňiz birden. Ine. Bir metr on santim ölçeýäs mundanam. Şeýdip gönleýäs. Ortalaýas matamyzy 76 eken ini. 76-yňam ýarysy 35, 34, 38 bolýar, dogrumy? 38-imizi ölçeýäs. Ine orta sentrimizi tapdyk, dogrumy? Meň bil giňligim 24-ä, hä ýarysy dörtden bir bölegi. Ine, 24-i ölçeýäs. Bu taýdanam 24-i ölçeýäs. Ine her tarapyna zapas goşýas. Ine üç santi. Bundanam üç santi. Ine. Ondan şuny göni serip, bundanam şeýle çyzýaňyz, bundanam şeýle çyzýaňyz. Bir näme üçin giň diýýäň-ä? Rezin dakmajak bolsaň, manžet etjek bolsaň, hökman witiçka gerek, owadan oturýar. Arkadanam hökman ine şu taýdan witiçka almaly, witiçkasynam nädip alynýar, biçileni. Kabul ediň. Orta sentr tapýarsaň, şundan on santimetr eýlä, on santimetrem beýlä ölçeýäs, hä? 15 santimetr aşak düşýär. Muny şeýdipjik çyzýas. Hmm. Indi 3 santimetr zapas goýduk-aý her tarapdan, dogrumy? Ondan bir ýarym santi eýlä, iki hem bolsa bolýar. Bir ýarym santam beýlä. Şeýdip çyka, witiçkalarymyzy çyzyp çykýas. Ine. Witiçkaly bolsa owadan oturýar biliň. Bundanam çyzýaň, bundanam çyzýaň. Arka tarapam şon ýaly. Görnüş taýyny witiçka. On bäş, on bäş düşmeli ikiden, iki tarapdan. Hawa, şeýleje on bäş santiçik, on bäş santi şu taýyna çenli bolýar-da. Ýok, yzyndanam öňünden. Hawa, hawa. Düşüber. Yzdan iki santi ýokaryk düşse, uý, aşak düşseňem bolýar. On bäş, on alty, on ýedi etseňizem bolýar. O bara öz islegiňize görä-le witiçka zat. Boldy? Gapdala. Gapdala ýedi santimetrim, gapdala sekiz açar, giňje bolaýsyn. Gapdala sekiz, aşagam dokuz açjak men özüm giň. Şeýdip çyk açýaňyz. Öňüm ýapyk edinjek jüwlüjene. Şeýdip açylyşyny açarsyň, dikip taýyny goýar. Bunyňam açyp bereýin. Bir gezegem ýalňyşyp şu tarapdan açyş edenini ýapdym. Zapasyny goýýas. Ondan gapdal söküp, aşagam dört açýas. Baharam gaçsyn gerekleri bar. Diňe marketden. Boldy.